terbiýeçiligi bäsleşiginiň ýeňjisi boldum. Salam gadyrdanlar, gowmy ýagdaýlaryňyz atýarsym zagaman. Bugünkü bu videomda men gysgaça özüm barada aýdyp beresim geldi. Men hünerim boýunça men terbiýeçi. Ýani men Aşgabat şäheriniň Çağlar bagyna işleýärdim. Häzirki wagtda men öýde energi ruhsatyna ýaş çağam bilen oturýarym. Terbiýeçilik işinde men 10 ýyllar gowrak wagt bäri işläp ýörün we ol işi söýüp gowurup edýärdim we şo sebäpden men terbiýeçilik kärimde uly derejelere hem ýetdim. 2019-njy ýylda men Türkmenistan boýunça geçirilen ýylyň terbiýeçiligi bäsleşiginiň ýeňjisi boldum. Soňra men sağ bolsun inatalardan we öz ýolbaşçylarymyzdan gaty kän sağ bolsunlar minnetdarlyklar aldım. Men gaty gowurýardym, öz işimi gowurýanym, öz işimi ýöne belli bir wagt gelýär adamyň durmuşyna bir zat ütködesin gelýär durmuşyňda. Sebäbi näme bolýar? Durmuşa çykýan çağalaryň bolýar, olara gowzat, has gowdan gowzat beresin gelýär, has gowdurmuş beresin gelýär, arzularyň köpelýär, maksatlaryň köpelýär. Şol döwür meňne gelende men özüm biznes edesim gelýärdi. Edil söwdägär bolmak däli, ýöne bir başgarak bir zat edesim gelýärdi. Allymda näme setiwoy biznesa, setiwoy kompaniýa goşuldum. Ýöne men bu kompaniýada pul gazanç badygyny bilemokdum. Men görýän içimden isle gelipdir. Meni bir hille Hudaý alyp şu setiwoy biznesa tarap aktyryp goýdurdy. Men akymymy bärik geldim, gördüm. Men diňe bärde özüme gerekli zatlar almak üçin goşuldum. Men özüme gerekli zatlar almak üçin ýazyldım. Sonra bärik gelimden soň men bu biznesiň beren mümkinçiliklerini öwrenip başladym. Halipalarymdan eşitdim. Olaň ýeten derejelerini gördüm. Uly nemelerde çärelerde, uly banketlerde o derejelerini gutlanýan direktorlar gördüm de men şeýle bir howaslandım. Şolar ýaly uly pullary şul iň aňsat görnüşli biznesde gazanyp bolýanyny gördüm we şu biznes bilen men seriozny ýagny meşgul bolup başladym. Häzirki wagtda men setiwoy biznesiň ýörüýte diplomированы, sertifikatlaşdyrılan halipasy. Şol ugurda da men özüm okumy goturdum we özümiň resmi namalamy aldym. Nesip bolsa ýakyn wagtda diplomam gelmeli, oňa da garaşýan. Eger de siz hem özüňiziň esasy işiňizden daşynyň goşmaça gazanç edesiňiz gelýän bolsa, uly pullar gazanasyňyz gelýän bolsa, onda gelin men komandama goşulun. Hemmeňize üstünlük arzu edýän.